Halloween, häzirki zaman Büyük Britaniýanyň we Demirgalyk Irlandiýanyň çäginde başlanan Irlandiýanyň we Şotlandiýanyň gadymy keltlerine degişli häzirki zaman halkara bayramçylygydyr. Gadymy bayramçylyklaryň hemmesi aslynda but pazar boluşy ýaly Halloween hem but pazardyr. Keltler häzirki Fransiýanyň, Irlandiýanyň we Büyük Britaniýanyň çäginde köp taýpalar bolup ýaşaýardy. Gadymy keltleriň but pazar inançlary öz dilleri we ýyly ýagty we garanky hukmynda iki bölegi bölen sene namasy bardy. Ýylyň ýagty tarapy tomuz bolýar, güllen gülleýän wagty. Ýylyň garanky tarapy gyş bolýar, haçan hemme zadyň gyş guka ötýän wagty. Ýylyň garanky tarapy oktýabryň soňunda we noýabryň başynda haçan ekin işleri gutaranda başlaýardy. Oktýabr aýynyň soňunda hasyl ýygnanyp bolan soň keltler bayram edip başlaýardy. 31-nji oktýabrdan başlap 3 gün öňe 3 gün soň bir hepde sürýärdi. 1-nji noýabr gecesini keltler Samaýn diýip atlandyrypdyrlar. Samaýn kelt dilinde tomuzyň soňy diýmekdi. Ölenleri ýatlamak üçin esasan hem geçen ýyl ölenleri ýatlamak üçin 31-nji oktýabrdan 1-nji noýabra geçilen gece ýerasty dünýäniň gapysy açylanda elbet ruhlardan ziýan görmejek bolup haýwan derilerini geýýärdiler. Keltler Samaýn gecesinde öýden çykanlaryna öýüniň ýanyna ruhlara sogat doýýardylar. Druidler tarapyndan ýakylan uly oduň başyna toplanýarlar. Ellerine çağlaryny alyp oduň üstünden bökýärdiler. Keltlere görä od adam arasalaýardy. Samaýn gecesinde mal soýýardylar we haýwanyň sümklerini oda taşlaýardylar. Ot ýanyp uturan soň küleser edip bir-birlerine gelejek aýtýardylar. Ýygnanan gök önümlerden ýüz şeklini oymak däbi bardy. Bir ihtimallar üçin ekilen şalgamlardan her duýgular beýan eden ýüz şekilleri oýulýardy. Keltler bayramdan soň öýüne gidenlerine şol ýüz oýulan şalgamdan ýol görüp bilmek we elbet ruhlardan goranmak üçin içine ýanyp duran köýden oýup ýanyna alypdyrlar. Bu iç közli şalgamy jeýeň çyrasy diýip atlandyrypdyrlar. Bu däpler hristiýançylyk kabul edilýänçe dowam edipdir. Katolikler keltlere bu däpleri gadagan edipdirler. Şoň üçin keltler ilki bu adatdan soň agşamlary tokoýda toplanyp köne däplerini dowam etdiripdirler. Katolikler gadagan edip bolmajagyny bilipdirler we Samaýn gecesini 31-nji oktýabr hristiýanlaryň bayramy diýip kabul edipdirler. Ol bayramy Halloween diýip atlandyrypdyrlar. Bu bayrama Halloween diýmeni 16-njy asyrda başlapdyrlar. İlk wagty bu bayrama katolikler All Hallows Even diýipdirler. Bu bolsa ähli mukaddesleriň agşamy diýmekdir. İlk wagty bu bayram keltleriň nesilleri ba ýerde bellenipdir. Soň geografik açyşlar we başga ýerlere göçüp başlanypdyr. Şol sebäpden hem 19-njy asyrda bu bayram Amerikada we Awstraliýada bellenip başlady. 20-nji asyrda bolsa dünýäniň köp ýerine bellenilýärdi. Soň Ýewropada, soň Afrika we Aziýa ýurtlaryna da geldi. Häzirki wagtda dünýäniň hemme ýerine diýen 31-nji oktýabr Halloween bayramy bellenilýär. İlk başda Halloween'in esasy nişany şalgamdy. Sebäbi Irlandiýanyň we Şotlandiýanyň daglyk ýerlerine tap bolýardy. Ýöne bayramyň Amerika barmasy bilen şalgam çyranyň ýerine kädi çıra geldi. Sebäbi Amerikada şalgam esen okdy. Ulu miweli kädiler bolsa lamp etmek üçin laýykdy. Şondan soň bütün dünýäde oýlan kädi bu bayramyň esasy beze bolup kaldy. İçinde şemmelan gorkunç ýüz oýlan kädi Halloween esasy beze bolup kaldy. Bu bolsa Jack lampasy diýip at berildi. Gadymy Irlandiýa rowayatyna görä Jack köp içen adamdy. Şoň üçin onu owadaşlar ýigrempdir we günleriň birinde Jack bilen içmän adam almandyr. Soň Jack içmän adam tapman şeytana sorapdyr. Şeytan bolsa Jack bilen alalaşypdyr. Soň olar owadak içilýän ýere gidipdirler. Tölemeli wagt gelende Jack şeytana teňňä ölmegi teklip etdi. Şeytan kabul etdi we teňňä öldü. Jack bolsa derrew teňňeleri alyp jüýsüne goýýar. Jüýsünde bolsa kiçik haç bar eken. Şol sebäpden şeytan çykyp bilmändir. Jack şeytanyň hemmetçe işlerine kömek etjekligini aýdan soň şeytany göýüripdir. Jack şeytany ikinji gezek hem gyzygy düşürýär. Jack şeytandan alma ağacın üstünden almasyny haýyş etdi. Şeytan bunu kabul edip ağaca çykýar.
Almalan soň şeytan ýere düşek bolanda Jack ağaja haçyň suratyny çekýär. Şeytan düşüp bilmän ağaçda galýar. Jack şeytandan ölen soň ruhuny almasa galat etjekligini aýtýar we şeytan muny kabul etýär. Wagtyň geçme bilen Jack ölýär. Jack ölen soň oň ruhy ne Hudaýa ne şeytana gerek bolýar. Şeýdip ol ýer ýüzünde eli dogdak ody bilen gezmeli bolýar. Ol şeytanyň beren ody. Onu öçürmejek bolup Jack onu 100 şekilde oýlan şalgamyň içine goýar we öz ýoluny şol şalgam bilen ýagtylypdýar. Ýeni eşik giyinip öýler aýlanyp süýjülük dilemek däbi orta asyrlarda Angliýada başlapdyr. Soň gorkunç eşik giyinmek şol asyryň ortalaryna unutulypdyr we 19-njy asyryň soňlarynda Angliýada täzeden dikeldirildi. Kızykly oýun hökmünde ilki çağlar ajaýyp haýwanlar ýaly giyinip goňşularyna süýjülük sorap başlapdyrlar. Soň ol däbi uly ýaşdaklara moşulypdyr. Şondan soň ýaşlar her hil gorkunç eşik giyinip oturuş edip başlapdyrlar. Iň meşhur eşikler bolsa wiedźmalar, vampirler, zombiler, şeytanlar we ruhlardyr. Bu däp geçmişde galdy ýöne häzirem käbir adamlar Halloween gijesi jadugylyk etýär. Şotlandiýada meşhur bolan jadugylyk bir gyz üçin ýan ýollaş bellemekdi. Gyzlar almanyň daşyny näçe uzun kesip bilseler kesip onu eline goýupdyrlar we alma gaby ýere gaçanda geljekki ýan ýollaşyň familiýasynyň birinji harpynyň şeklini alypdyr. Ýene bir jadugylyň görnüşi gyzlar ýatmadyndan öň bir bölek şorbaly ýipdirler we ýatanlaryna düýşüne kim şol gyzy suw berse şol geljekki ýan ýollaşy diýipdirler. Häzirki wagtda bu bayram diňe bir Amerikada däl dünýä ýüzi bellýär we şol gün adamlar gorkunç eşiklerge ýalar we her hil oturuşyklar we karnavallar etýärler. Bayramda köçeler gorkunç eşikli adamlardan dolýar. Olaň arasynda meşhurlary zombiler, wiedźmalar, vampirler, elfler bolýar. Bu videonu görýäňiz üçin sag bolun. Kanal üçin go follow, kanala agda bolup like basmak. Innik videoda görüşýänçek.